Assalamu alaykum hormatly gitaristlar. Häzir siz bilen maralym aýdymynyň akordyny, kakuny öwreniriz. Patpisçygymyň haýyşlary boýunça. Akordundan başlaly. Akord, kakundan diýjem. Mene kaku amu şeýle gitdi. Grafikasyny orkadaýyn. Yine aşak, yokorik, saklaýas, yokorik. Taşyn tebeläň sebäbi öňkü videolumda da aýdandyr şeýdi tary şeýle goý bermeli. Yani birinji aşak, ikinji şeýle. Soň yokorik, saklaýas, yokorik. Grafikany screenshot edip alyň. Bilmeýän bolsaňyz kako öwrenýär ýa-da şoňa seredip gaýtalar. Indi bärden hem görkezýän ýene bir gerek. Aşak, seriýas, soň yokorik, saklaýas, yokorik. Ýoşadan gaýtarak göreliň. Kakoy öwrenen bolsaňyz akordlaryny geçediňdir. Berde 3 akord oýnalýar. Birinji akordyň adyny aýsam kıyın bulaşursunuz. CGSM şu akordyň ady. Ýani näli 4-nji perdede bare tutýas. Soň 6-njy perdede da 3 ve 4-nji tarlar, 5-nji perdede bolsa 2-nji tar. Bare niski pasatka diýilýär, CGSM. Inni ikinji fa DSM, FDSM de. Yani näli ikinji perdede bare, soň 4-nji perdede 5 ve 4-nji tarlar. FDSM. Soň 3-nji akordym BM. Yani BM näli? Olam 2-nji perdede bare tutýas. Soň zat 4-nji perdede bolsa 4 ve 3-nji tarlar. 3-nji perdede 2-nji tar. BM. Terlerini gaýtalalyň. CGSM. Soň FGSM. Soň BM. Bolly şol akordlar. Indi ýanky ön gaýtmaly bir gerek. Kaku bir başdan çalamda bir kruw anlatýar. Şoň üçin nädir biz CGSM'den başlaýas. 4 kruw oýnamaly başda. Итак, поехали. Sonra FGSM'e 2 kruk. Son BM 2 kruk. Son in sonunda da yine CGSM'e gelýär. Şu in sonunda CGSM'e gelemizde son oýnap dursaň bolýar-da, sebäbiň aýdymdan görkezýän. Ýanky ýerine aýdyp göreli. İndi kitap etçense faklap dursa olmalı şöyle. İn sonunda. Ondan sonra yine sanat başlayar. Yani 4 kruva CDSM, 2
grup FGS'm, 2 grubum bayım, sonundan 2 grubun apalan son bana geçemeli. Men hinglenşime gen görmen gater ve bekten aytda yok oldu kıygırıp men ona sesim yetano ya kıygırsam ya sesim inşek diýen üçin ara birazcık pesrak Dağıttan ayttım sesim hayal kıygırman ayttım atak aydım ogodan mana sesini yetse şundan aytsam ogodan mana şun razborny edäýdiň patpisçigim ссылкасын oýanna şoň ссылкасyndaky akorddan tuturşu da şolan beýikden aýtýan eken şoňa görä-de videolar etdim. Ýene bir ýelik gaýtalak göreliň. Na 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 lay la lay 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 na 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 nay nay na nay nay şular ýaly. Sağ olun bu nükçe halanysyňyz like koyun. Boş koymaň da meni wara bir eden adamy gadyrsyz koymaň, gaýrat ederiň. Давай, до свидания, удачи.